Häzirki zaman kärhanalaryň biri bolan Lewap welaýatynyň Türkmenawat şäherine ýerleşýän Türkmenawat Paýtagerji kärhanasy içeri we daşary wagtlarda uly islegden peýdalanýan ýokary hilli nak ýüplüklerini öndürmeklige niýetlenenler. Kärhanada Germaniýa, Italiýa, Şwitsariýa we Türkiýe döwletlerini öndürilen daşaýjy, egriji we gaplaýjy döwrap enzamlar bilen üpsün edilen bölümleriň bir näçesi hereket edýär. Kärhanada alınıp barylýan işleriň ähletine kompýuterler alkaly gözegçilik edilýär. Häzirki wagtda bu ýerde ýaşyň uly topary dähmet çekip işler 3 ýyl sarşygyny alınıp barylýar. Dokmaçylaryň tutan ýerli dähmeti bilen bu ýerde ýurdumyzyň dokma toplumlary we daşary ýurt sargyçylary tarapyndan uly islegden peýdalanýan ýokary hilli nak ýüplügiň 27-34 belgili görünüşleri öndürilýär. Kärhanada öndürilen önümleriň hiliniň ýokary bolmagy esasy üns merkezinde saklanýar. Kärhanaň dähmet söýür işgärleri Pähim Paýkandum maglumaty Pragy ýylynam ýokary dähmet görkezlerini besleýärler. Häzirki wagtda bu ýerde dörejülükli dähmetin gaýnap joşmagy, şu ýylyň 7 aýyna gazanılan dähmet netijelerim öňde goýulan maksatnamanyň üstünlükli berza ediljekdigini aýdyň şaýatlyk edýär. Bu ýerde şu ýylyň başyndan häzirki döwreçenli, ýagny 7 aýyň içinde 3337 tonna nak ýüplük öndürildi. Bu bolsa kärhanada degişli döwürde 111 milyon 306 min manatlyk nak ýüplügiň öndürilendigini görkezýär. Netijede mailnama manat hasabynda 129,4 götürüm ýerine ýetirilip, geçen ýylyň şu döwür bilen deňeşdirilende manat hasabynda ösüş depkini 126,2 götürme barabar boldy. Bu ýerde öndürilen nak ýüplükleriň ýurdumyzyň içerki wagtlaryna, şeýle-de daşary döwletleriň bir näçetine oradylýanlygy dünýä wagtlarynda da bu kärhananyň önümlerine bolan islegiň ýokarydygyny görkezýär. Kärhananyň dokmaçylary döredilip berilen ajaýyp şertler üçin türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadagymyza we hormatly prezidentimiz Arkadaly Gahrman Serdarymyza hoşallyk sözlerini aýdýarlar.